Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýarys. Şu gün hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Ahal welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Döwlet Baştutanymyz saparyň barşynda bu sebitiň täze, döwrebap merkezinde alnyp barylýan işler bilen tanyşdy hem-de Ministrler Kabinetiniň giňişleýin göçme mejlisini geçirdi. Ir bilen hormatly Prezidentimiz Ahal welaýatynyň täze, döwrebap merkezinde ägirt uly gurluşyk meýdançasynda alnyp barylýan işleriň ýagdaýy bilen tanyşmak üçin bu ýere geldi. Häzirki wagtda Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkeziniň gurluşyk işleri ýokary depginlerde alnyp barylýar. Hormatly Prezidentimiz bu ýerde Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkeziniň çäginde gurulýan desgalaryň taslamalary bilen tanyşdy. Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Pürçekow döwlet Baştutanymyza bu ýerde alnyp barylýan işleriň depginleri barada hasabat berdi. Görkezilýän taslamalaryň hatarynda ýedi gatly 28 öýli, 56 öýli we 42 öýli, dokuz gatly 54 öýli we bäş gatly 30 öýli hem-de 40 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň çäginde ýerleşdirilmegi teklip edilýän söwda dükanlarynyň, hyzmat ediş öýleriniň taslamalary bar. Şeýle hem döwlet Baştutanynyň garamagyna täze merkezde gurulmagy göz öňünde tutulýan ýerasty geçelgeleriň baş meýilnamasy hem-de olaryň ýerleşjek ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Hormatly Prezidentimiz gurulýan desgalaryň ýokary hilini üpjün etmek bilen baglanyşykly degişli ýolbaşçylara anyk tabşyryklary berdi. Döwlet Baştutanymyz desgalaryň gurluşygynyň barşy bilen gyzyklanyp, olaryň gurluşygynda we timarlaýyş işlerinde ýokary hilli serişdeleriň ulanylmalydygyny belledi. Şol serişdeler ygtybarlylyk, uzak möhletleýinlik, ekologiýa, owadanlyk, ýurdumyzyň howa şertlerine ylaýyklygy bilen tapawutlanmalydyr. Soňra hormatly Prezidentimiz bu ýerde Ministrler Kabinetiniň giňişleýin göçme mejlisini geçirdi. Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlarynyň, aýry-aýry ýolbaşçylaryň gatnaşmagynda geçirilen mejlisde Ahal welaýatynyň täze, döwrebap merkeziniň gurluşygynda alnyp barylýan işleriň ýagdaýyna, resminamalaryň taýýarlanan taslamalaryna garaldy. Şeýle hem täze şäheriň gurluşygynyň tamamlanmagy bilen bagly wezipeler ara alnyp maslahatlaşyldy. Döwlet Baştutanymyz ilki bilen Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkeziniň gurluşygynyň alnyp barlyşy barada hasabat bermek üçin Gurluşyk we binagärlik ministrliginiň gurulýan desgalaryň direksiýasynyň direktory Orazowa söz berdi. Orazow Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkezinde alnyp barylýan işleriň döwrüň talabyna ylaýyk ýerine ýetirilýändigi barada hasabat berdi. Sebitde iň iri we ägirt uly ähmiýeti bolan bu taslamany iki tapgyrda durmuşa geçirmek meýilleşdirildi. Şäher düzümi durmuş we beýleki maksatly desgalaryň toplumyny özünde jemleýär. Olaryň hatarynda ýaşaýyş jaýlary, çagalar baglary, mekdepler we beýleki ýöriteleşdirilen okuw jaýlary, saglygy goraýyş, medeniýet, söwda we hyzmatlar ulgamyna degişli edaralar, sport desgalary, edara binalary, şeýle hem ulag we aragatnaşyk, inženerçilik-tehniki ulgamlaryna degişli desgalar bar. Täze welaýat merkezinde sanly ulgam hem-de öňdebaryjy maglumat-kommunikasiýa tehnologiýalary ornaşdyrylýar. Täze döwrebap welaýat merkeziniň gurluşygyny ýurdumyzyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary bolan hususy kärhanalaryň ýerine ýetirýändigi aýratyn bellärliklidir. Direksiýanyň ýolbaşçysy gurluşygyň ýokary hil derejesini üpjün etmek boýunça öňde goýlan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugrunda ähli zerur tagallalaryň gaýgyrylmajakdygyna ynandyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Pürçekow Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkeziniň gurluşygynda amala aşyrylýan işler barada hasabat berdi. Gurluşygyň baş meýilnamasyna laýyklykda, welaýat merkezinde köp sanly binalaryň we desgalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, inženerçilik ulgamlarynyň we ýollaryň gurluşygy göz öňünde tutuldy. Meýilnama laýyklykda, häzirki wagtda degişli desgalaryňdyr binalaryň gurluşyk işleri batly depginlerde dowam edýär. Türkmenistanyň Gurluşyk we binagärlik ministrligi tarapyndan gurluşyk işleriniň taslama laýyklykda alnyp barlyşyna, hiline, şeýle hem ýurdumyzda gurluşyk-gurnama işleri alnyp barylýan desgalarda ýiti ýokanç kesellerine garşy öňüni alyş çärelerini guramagyň Tertibiniň talaplarynyň berjaý edilişine yzygiderli gözegçilik ýola goýuldy. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, gurluşyk işleriniň haýal alnyp barylýandygyna we gurluşyk işlerinde ulanylýan serişdeleriň hil derejesine nägilelik bildirmek bilen, gurluşygyň depginlerini güýçlendirip, onuň ýokary hil derejesinde amala aşyrylmagyny wise-premýerden berk talap etdi. Desgalaryň gurluşygynda we timarlaýyş işlerinde ýokary hilli serişdeler ulanylmalydyr. Olar ýerli tebigy-howa şertlerine we ýokary ekologiýa kadalaryna, aýratyn-da, milli bezeg aýratynlyklaryna hem-de berklik talaplaryna doly ylaýyk gelmelidir. Şeýle hem döwlet Baştutanymyz Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkeziniň desgalarynda işleýän gurluşykçylaryň işi we dynç alşy üçin zerur şertleriň döredilmelidigini belledi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Gylyjow Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkezinde alnyp barylýan gurluşyk işleri barada hasabat berdi. Häzirki döwürde bu ýerde binalaryň we desgalaryň köp sanlysynyň gurluşygy dowam edýär. Olaryň hatarynda Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň buýurmasy esasynda gurulýan welaýat söwda toplumynyň binasy, ýaşaýyş jaýlarynyň 132-si, Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň buýurmasy boýunça söwda-dynç alyş merkezi, myhmanhanalar, şeýle hem Ahal welaýat häkimliginiň buýurmasy esasynda gurulýan ýaşaýyş jaýlarynyň 59-sy bar. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, ýurdumyzda ýaýbaňlandyrylan durmuş maksatly özgertmeleri durmuşa geçirmegiň çäklerinde söwda toplumynyň öňünde durýan wezipeleriň wajypdygyna ünsi çekdi. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň hususy gurluşyk kärhanalaryna dürli maksatly binalaryň, şol sanda Ahal welaýatynyň täze, döwrebap merkezinde meýilleşdirilen desgalaryň gurluşygynyň ynanylandygyny belledi. Şunuň bilen baglylykda, dünýä ülňülerine laýyk gelýän häzirki zaman gurluşyk serişdeleriniň ulanylmagy, işleriň ýokary hil derejesiniň üpjün edilmegi möhüm talap bolup durýar diýip, hormatly Prezidentimiz bu babatda birnäçe anyk tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Muhammedow Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkezinde alnyp barylýan gurluşyk işleriniň meýilleşdirilişi barada hasabat berdi. Hormatly Prezidentimiziň degişli Kararyna laýyklykda, häzirki wagtda ýaşaýyş jaýlarynyň, binalaryňdyr desgalaryň, inženerçilik ulgamlarynyň gurluşygy alnyp barylýar. Türkmenistanyň Prezidentiniň degişli Kararyna laýyklykda, Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkezindäki binalaryň we desgalaryň gurluşyklarynda ulanylýan enjamlary we beýleki serişdeleri satyn almak boýunça degişli işleriň geçirilýändigi barada hem hasabat berildi. Wise-premýer ýurdumyzyň ykdysadyýet, maliýe we bank ulgamyna degişli gurluşyklarda alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Hususan-da, merkeziň gurluşygynyň birinji tapgyrynda edara ediş binalary, şol sanda maliýe-ykdysadyýet toplumynyň, Merkezi bankyň, Daýhanbank, Türkmenistan, Halkbank, Senagat täjirçilik banklarynyň welaýat şahamçalarynyň gurluşyklary dowam edýär. Soňra hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Toýlyýewa söz berdi. Wise-premýer Ahal welaýatynyň täze, döwrebap merkezinde gurulýan bilim, ylym, saglygy goraýyş, sport, jemgyýetçilik guramalaryna degişli gurluşyk işleri barada hasabat berdi. Häzirki wagtda bilim-terbiýeçilik edaralarynyň gurluşygy güýçli depginlerde alnyp barylýar. Olaryň hatarynda hersi 320 orunlyk çagalar baglarynyň onusy bar. Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkezinde gurulýan lukmançylyk edaralary dünýäniň dürli ýurtlarynyň ýokary tehnologiýaly lukmançylyk enjamlary bilen üpjün edildi. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, adamlaryň ähli amatlyklaryň hözirini görüp ýaşamagyny, döredijilikli zähmet çekmegini hem-de göwnejaý dynç almagyny ileri tutulýan wezipeleriň hataryny kesgitledi. Munuň özi täze taryhy eýýamyň talaplaryna doly ylaýyk gelýär. Şunuň bilen baglylykda, durmuş maksatly desgalaryň gurluşygyna aýratyn üns berilmelidir. Döwlet Baştutanymyz bilim, ylym, saglygy goraýyş we sport desgalarynyň gurluşygynyň barşyna gözegçiligi güýçlendirmegi talap edip, iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmagy hem-de bu işe ýokary okuw mekdepleriniň talyplaryny we mugallymlaryny çekmegi tabşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Mämmedowa Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkezinde medeniýet ulgamyna degişli binalaryň, şeýle hem iki sany ýedi gatly ýaşaýyş jaýlarynyň gurluşyk-gurnama işleriniň batly depginlerde alnyp barylýandygy barada hasabat berdi. Bu ýerde medeniýet toplumynyň edara binasynda işler talaba laýyk alnyp barylýar. Kitaphanada ornaşdyryljak serişdeleri talaba laýyk guramak we tehniki taýdan enjamlaşdyrmak boýunça zerur işler geçirilýär. Drama teatrynda degişli enjamlary gurnama işleri dowam edýär. Ahal welaýat muzeýinde muzeý gymmatlyklarynyň sergi bölümleriniň talaba laýyk ýola goýulmagy bilen baglanyşykly işler ýerine ýetirilýär. Şeýle hem gurulýan çagalar sungat mekdebinde, ýörite sungat mekdebinde timarlaýyş we inženerçilik ulgamlaryny gurnama işleri ýerine ýetirilýär. Ahal atçylyk sirkinde enjamlary ornaşdyrmak işleri dowam edýär. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, medeni maksatly desgalaryň gurluşyklarynyň aýratynlyklaryna ünsi çekmek bilen, olaryň ýörite tehnologiýa enjamlary we häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary bilen üpjün edilmelidigini belledi we bu babatda anyk görkezmeleri berdi. Soňra hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýewe söz berdi. Çakyýew Ahal welaýatynyň täze, döwrebap merkeziniň gurluşygynda işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. Türkmenaragatnaşyk agentliginiň edara binasynyň gurluşygynyň dowam edýändigi aýdyldy. Altyn asyr öýjükli aragatnaşyk ulgamynyň üç G we dört G ülňülerinde işleýän iberiji-kabul ediji ulgamlaryny hem-de IPTV ulgamyny gurnamak göz öňünde tutulýar. Türkmenhowaýollary agentliginiň buýurmasy esasynda ýedi gatly 28 öýli hem-de 56 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň ikisiniň gurluşygy alnyp barylýar. Täze, döwrebap merkezde sanly tehnologiýalary we intellektual ulgamlary ornaşdyrmak arkaly akylly şäher konsepsiýasyny durmuşa geçirmek maksady bilen, akylly öý ulgamynyň tehniki tabşyrygy taýýarlanylyp, elektrik energiýasy, gaz üpjünçilik ulgamy we agyz suwy üçin tölegleri sanly ulgam arkaly geçirmek üçin niýetlenilen enjamlary peýdalanmak göz öňünde tutulýar. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, agentligiň ýolbaşçysyna ähli meýilleşdirilen işleriň ýokary hilini üpjün etmek boýunça anyk tabşyryklary berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Oraz Geldiýew Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkezinde obasenagat toplumyna degişli ministrlikleriň we pudaklaýyn dolanyş edaralaryň buýurmalary esasynda gurulýan desgalardaky işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň buýurmasy esasynda Halkara atçylyk ýokary okuw mekdebiniň we Atçylyk ylmy-önümçilik merkeziniň gurluşyk işlerini bellenilen möhletlerde tamamlamak boýunça zerur işler alnyp barylýar. Hormatly Prezidentimiz hasabat diňläp, gurluşyk işleriniň ýokary hil derejesiniň üpjün edilmeginiň üýtgewsiz talap bolup durýandygyny belledi. Döwlet Baştutanymyz bu barada aýtmak bilen, ähli meýilleşdirilen işleriň ýokary hil derejesini üpjün etmek boýunça anyk tabşyryklary berdi. Soňra hormatly Prezidentimiz Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, goranmak ministri Günnogdyýewa söz berdi. Günnogdyýew Watan goragçylarynyň we olaryň maşgala agzalarynyň ýaşaýyş-durmuş derejesini ýokarlandyrmak, harby gullukçylar üçin ýokary derejeli şertleri üpjün etmek boýunça alnyp barylýan işler barada hasabat berdi. Munuň özi ýurdumyzda durmuşa geçirilýän harby özgertmeleriň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Häzirki döwürde Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkeziniň gurluşygynyň birinji tapgyrynyň dowamynda harby we hukuk goraýjy edaralaryň welaýat bölümleriniň häzirki zaman binalarynyň dokuzysynyň, şeýle hem bu düzümleriň işgärleri üçin niýetlenilen ýaşaýyş jaýlarynyň dördüsiniň gurluşyklary batly depginlerde dowam edýär. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, goranmak ministri Watan goragçylarynyň we olaryň maşgala agzalarynyň ýaşaýyş-durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça döwlet tarapyndan döredilýän ähli amatly şertler üçin hormatly Prezidentimize sagbolsun aýtdy. Soňra hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň agzalaryna ýüzlenip, Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkeziniň, täze şäheriň döwletimiz üçin örän möhüm syýasy, ykdysady, durmuş ähmiýetiniň bardygyny belledi. Häzirki döwürde dünýäde tutuş bir şäheri gurup, ulanmaga berýän döwletler köp däldir. Bu bolsa biziň ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň artýandygyna, hünärmenlerimiziň taýýarlygynyň gowudygyna aýdyň şaýatlyk edýär diýip, döwlet Baştutanymyz aýtdy. Döwlet Baştutanymyz Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Pürçekowa aýry-aýry desgalaryň gurluşygyny gysga wagtda tamamlamak maksady bilen, Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň gözegçiliginde goşmaça işçi güýjüni çekmek, hünärmenleriň sanyny artdyrmak babatda anyk tabşyryklary berdi. Hormatly Prezidentimiz şäheriň bezeg işleri bilen bagly käbir meseleler barada aýdyp, Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýewa, Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary bilen bilelikde bu ugurda degişli işleri amala aşyrmagy tabşyrdy. Döwlet Baştutanymyzyň belleýşi ýaly, Ahal welaýatynyň täze, döwrebap merkezi sanly ulgamy bolan täze şäherdir. Şoňa görä-de, Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýewa hem-de wise-premýer Toýlyýewa bu ýerde sanly ulgam boýunça hünärmenleri taýýarlaýan merkezi döretmek, bu işe ýokary okuw mekdepleriniň mugallymlaryny we talyplaryny çekmek tabşyryldy. Hormatly Prezidentimiz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, täze şäheriň gurluşygynyň tamamlanyp barýandygyny belledi. Indi onuň gurluşygynyň örän möhüm ikinji tapgyry başlanýar. Bu tapgyrda şäheri abadanlaşdyrmak we ilaty göçürip getirmek göz öňünde tutulýar. Şunuň bilen baglylykda, birnäçe guramaçylyk meseleleri çözülmelidir. Munuň özi desgalary kabul edip almakdan, dürli edaralary, şeýle hem şäheriň dolanyş edaralaryny, ýaşaýjylary göçürip getirmekden we başga-da birnäçe meselelerden ybaratdyr. Döwlet Baştutanymyz gurluşygy tamamlamagyň guramaçylyk meselelerini çözmek we bu işleri utgaşdyrmak üçin Ahal welaýatynyň merkeziniň gurluşygy boýunça döwlet komitetini döretmek barada karara gelendigini aýtdy we Orazowy bu komitetiň ýolbaşçysy edip belledi. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, Orazow gurluşygyň başlanan gününden bäri bu ýerde gurulýan desgalaryň direksiýasynyň direktory wezipesinde işleýär. Orazow özüne bildirilen ýokary ynam üçin hormatly Prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, öňde goýlan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen güýç-gaýratyny, bilim-tejribesini gaýgyrman işlejekdigine ynandyrdy. Hormatly Prezidentimiz Orazowa üstünlikleri arzuw edip, degişli resminamalara gol çekdi. Soňra hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň Başlygy Mämmedowa ýüzlenip, täze şähere mynasyp at dakmak barada aýdyp, bu meseläni tutuş halkymyz bilen ara alyp maslahatlaşmagyň maksada laýyk boljakdygyny belledi. Soňra döwlet Baştutanymyz Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkeziniň häkimligini döretmek we şäheriň häkimi wezipesine Durdylyýewi bellemek kararyna gelendigini aýdyp, degişli resminamalara gol çekdi. Durdylyýew hormatly Prezidentimize hoşallyk bildirip, özüne ynanylan wezipede ak ýürekden halal zähmet çekjekdigine ynandyrdy. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň Goranmak ministri, Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary Gündogdyýewa ýüzlenip, hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary bilen bilelikde harby we hukuk goraýjy edaralar üçin niýetlenilen edara binalarynyň we ýaşaýyş jaýlarynyň gurluşygynyň öz wagtynda hem-de hil taýdan bildirilýän talaplara doly ylaýyk gurulmagyna, şol sanda bu binalaryň ýanaşyk ýerleriniň hem abadanlaşdyrylmagyna berk gözegçilik etmegi tabşyrdy. Şeýle hem edara binalarynyň ählisiniň, esasanam, welaýat raýat goranyş we halas ediş işleri müdirliginiň hem-de Ýangyna garşy göreş gullugynyň binalarynyň zerur enjamlar, sanly tehnologiýalar, iş otaglarynyň zerur serişdeler bilen üpjün edilmegi berk gözegçilikde saklanmalydyr. Hormatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň giňişleýin göçme mejlisini jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglyk, maşgala abadançylygyny we alyp barýan işlerinde üstünlikleri arzuw etdi. Mälim bolşy ýaly, bi giň möçberli taslama Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedow tarapyndan 2019-njy ýylyň aprel aýynda badalga berlendigini ýatlamalydyrys. Şunuň bilen baglylykda, bu ýerde ilatyň ähli amatlyklaryň hözirini görüp ýaşamagy, netijeli zähmet çekmegi hem-de okamagy, göwnejaý dynç almagy, sport, döredijilik bilen meşgullanmagy üçin ähli şertleriň döredilýändigini bellemeli. Şu maksatlar bilen sanly tehnologiýalar hem-de aň-paýhas ulgamlary arkaly şäher giňişligini okgunly ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýlelikde, bu Smart City, akylly şäher hemmeler üçin amatly bolar. Bu innowasion taslamany amala aşyrmakda Türkmenistanda ýaýbaňlandyrylan toplumlaýyn şähergurluşyk maksatnamasynyň esasy ölçegleri öz beýanyny tapýar. Şol maksatnamada dünýäniň hem-de ýurdumyzyň öňdebaryjy tejribesini işjeň ulanmaga, täsin we özboluşly binagärlik hem-de inženerçilik-tehniki çözgütlere, milli binagärligiň iň gowy däplerine aýratyn üns berilýär. Şonuň bilen birlikde, adamlaryň abadançylygynyň we sagdynlygynyň möhüm şerti höküminde ekologiýa meselesine uly ähmiýet berilýär. Bu ýerde gurluşyk işlerini Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary bolan hususy kärhanalaryň altmyş üçüsi we döwlet edaralarynyň dördüsi alyp barýar. Täze merkezde iki, bäş, ýedi we dokuz gatly ýaşaýyş jaýlary gurlar. Olar 12 324 maşgala niýetlenilendir. Hormatly Prezidentimiz ähli gurluşyk işleriniň ýokary hil derejesiniň üpjün edilmeginiň, täzeçil tehnologiýalary, sanly ulgamy ornaşdyrmagyň Ahal welaýatynyň täze döwrebap merkeziniň desgalarynyň buýrujylaryna we potratçylaryna bildirilýän möhüm talap bolup durýandygyna ünsi çekdi. Hormatly Prezidentimiz bu ugurda alnyp barylýan işleriň yzygiderli gözegçilikde saklanylmagynyň wajypdygyny belläp, degişli ýolbaşçylara birnäçe anyk tabşyryklary berdi hem-de öňde goýlan wezipeleri ýerine ýetirmekde üstünlikleri arzuw edip, bu ýerden ugrady. Mälim bolşy ýaly, häzirki wagtda ýurdumyzyň giň gerimli özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde Watanymyzyň ähli sebitleriniň durmuş-ykdysady taýdan ösüşine kuwwatly itergi berildi. Bularyň ählisi Türkmenistanda durmuş ugurly syýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Döwlet adam üçindir diýen şygar bolsa şol syýasatyň esasy ýörelgesidir. Indi bolsa Türkmenistanyň Prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanyş edýäris. Ahal welaýatynyň täze, döwrebap edara ediş merkeziniň ýokary hilli gurlup ulanmaga berilmegini üpjün etmek maksady bilen, Türkmenistanyň Prezidenti Permana gol çekdi. Resminama laýyklykda, Ahal welaýatynyň merkeziniň gurluşygy boýunça döwlet komiteti döredildi. Ahal welaýatynyň merkeziniň gurluşygy boýunça döwlet komitetine Türkmenistanyň Adalat ministrligi, we beýleki degişli ministrlikler bilen bilelikde Ahal welaýatynyň merkeziniň gurluşygy boýunça döwlet komiteti hakyndaky Düzgünnamanyň, komitetiň merkezi edarasynyň gurluşynyň taslamalaryny, komitetiň ýolbaşçylarynyň aýlyk zähmet haklarynyň möçberini, komitetiň merkezi edarasynyň işgär sanynyň möçberi we degişli üýtgetmeleri hem-de goşmaçalary Türkmenistanyň kanunçylygyna girizmek baradaky teklipleri taýýarlamak hem-de Türkmenistanyň Ministrler Kabinetine bermek tabşyryldy. Orazow hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany. Derýageldi Nuryýewiç Orazowy Ahal welaýatynyň merkeziniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy wezipesine bellemeli. Durdylyýew hakynda Şamuhammet Durdylyýewi Ahal welaýatynyň täze döwrebap edara ediş merkeziniň şäheriniň häkimi wezipesine bellemeli. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow. Ahal welaýatyny dolandyrmagy has-da kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, Ahal welaýatynyň täze döwrebap edara ediş merkeziniň şäheriniň häkimligi döredildi. Ahal welaýatynyň häkimligine Türkmenistanyň Adalat ministrligi we beýleki degişli ministrlikler bilen bilelikde Ahal welaýatynyň täze döwrebap edara ediş merkeziniň şäheriniň häkimliginiň gurluşynyň taslamasyny, häkimligiň işgär sanynyň möçberi baradaky teklipleri taýýarlamak hem-de Ministrler Kabinetine bermek tabşyryldy. 2024-nji ýylda Fransiýa Respublikasynyň Pariž şäherinde geçiriljek 33-nji tomusky Olimpiýa we on ýedinji tomusky Paralimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyndy toparlaryny taýýarlamagyň hem-de olaryň gatnaşmagynyň meseleleri hakynda Türkmenistanyň Prezidentiniň 2022-nji ýylyň on dördünji ýanwarynda çykaran 2565-nji Kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, 2024-nji ýylda Fransiýa Respublikasynyň Pariž şäherinde geçiriljek 33-nji tomusky Olimpiýa we on ýedinji tomusky Paralimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyndy toparlaryny taýýarlamak boýunça guramaçylyk topary döredildi hem-de onuň düzümi tassyklanyldy. Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynda gazanylan ikitaraplaýyn ylalaşyklary durmuşa geçirmek hem-de iki ýurduň özara gatnaşyklaryny mundan beýlägem ösdürmek maksady bilen, Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, Türkmen-ýapon ykdysady komitetiniň türkmen böleginiň düzümi tassyklanyldy. Dünýäde ýüze çykan ýiti ýokanç keselleriniň pandemiýasy bilen bagly halkara gatnawlaryna girizilen çäklendirmeleriň netijesinde, häzirki wagtda daşary ýurt döwletlerinde wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklaryny we kanuny bähbitlerini goramak maksady bilen, şeýle hem Migrasiýa hakyndaky Türkmenistanyň Kanunynyň 29-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Resminama laýyklykda, daşary ýurt döwletlerinde wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň hereket ediş möhletleri 2023-nji ýylyň birinji ýanwary, 2024-nji ýylyň otuzynjy dekabry aralygynda tamamlanýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportlarynyň hereket ediş möhletleri 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldyldy. Türkmenistanyň Prezidenti Buýruga gol çekdi. Resminama laýyklykda, Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyndaky köpugurly hyzmatdaşlygy ösdürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin degişli düzümdäki Türkmenistanyň wekiliýetiniň agzalaryny 2022-nji ýylyň 29-njy, 30-njy aprelinde Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu-Dabi şäherine gulluk iş saparyna ibermek bellenildi. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarystan Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmek, hyzmatdaşlygyň belent sepgitlere ýetmegini gazanmak söwda-senagat edaralarynyň wekilleriniň sanly ulgam arkaly geçiren duşuşygynyň esasy meselesi boldy. Türkmenistanyň hem-de Russiýa Federasiýasynyň Tatarystan Respublikasynyň Söwda-senagat edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagynda geçirilen onlaýn duşuşyga işjeň häsiýet mahsus boldy. Taraplar hyzmatdaşlygy ösdürmek, gatnaşyklaryň täze mümkinçilikleri boýunça pikir alyşmalara uly üns berdiler. Duşuşygyň dowamynda häzirki zaman ýagdaýlary bilen baglylykda durnukly ösüşiň kemala gelmeginde döwletleriň hem-de halklaryň arasynda dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň pugtalandyrylmagyna ýardam berýän ugurlaryň ösdürilmeginiň aýratyn uly ähmiýetlidigi bellenildi. Türkmenistan bilen Tatarystany däp bolan özara bähbitli hyzmatdaşlyk, türkmen we tatar halklarynyň taryhy taýdan kemala gelen medeni hem-de ruhy umumylyga esaslanýan dostlukly gatnaşyklary birleşdirýär. Duşuşykda gatnaşyklardaky ösüşleri nazarlaýan ugurlar kesgitlendi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynda Russiýa Federasiýasynyň Astrahan döwlet uniwersitetiniň hyzmatdaşlygynda Hazarýaka ýurtlarynyň halkara ýaşlar guramalarynyň daşary ýurtly talyplar birleşiginiň Astrahan bölüminiň gatnaşmagynda sanly ulgam boýunça teleköpri duşuşygy geçirildi. Duşuşyga Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Halkara ynsanperwer ylymlary we ösüş uniwersitetiniň hem-de institutyň talyplary we mugallymlary gatnaşdylar. Duşuşykda bilim, medeniýet we jemgyýetçilik ulgamlary bilen baglanyşykly çykyşlara giň gerim berildi. Häzirki döwürde ekologiýa taýdan arassa önümleri öndürmeklige uly üns berilýär. Bu ugurda netijeli işleriň amala aşyrylmagy belent sepgitleri eýelemäge mümkinçilik berýär. Birleşen Milletler Guramasynyň yglan eden Şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna bag ekmek çäreleri arkaly goldawy hem-de oňa goşan goşandy üçin Aşgabat şäherine halkara güwänamanyň gelip gowuşmagyna başlanyp, Oguzhan adyndaky Inžener-tehnologiýalar uniwersiteti, Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalar instituty, Goranmak ministrliginiň Harby instituty, Milli howpsuzlyk instituty, Içeri işler ministrliginiň instituty, Serhet instituty, Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher Geňeşi tarapyndan hoşallyk maslahatlary geçirilip, olar ýokary ruhubelentlige beslendi. Ýurdumyzda şu ýylyň mart aýynda hormatly Prezidentimiziň gatnaşmagynda geçirilen ählihalk bag ekmek dabarasy Türkmenistanyň ekologiýa ulgamynda öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge ygrarlydygynyň aýdyň subutnamasydyr diýlip, çykyşlarda bellenildi. Köp ýyllaryň dowamynda hormatly Arkadagymyzyň başlangyçlary esasynda Türkmenistanda 145 milliondan gowrak bag nahallary ekildi. Bu iş biziň ýurdumyzda aýratyn howa zolaklarynyň emele gelmegini üpjün etdi hem-de sebitde arassa howanyň ýokary derejede bolmagyna, tebigatyň abat saklanyp galmagyna goldaw berýär. Gözel Aşgabada şäherlerdäki baglar atly güwänamanyň gelip gowuşmagy hormatly Prezidentimiziň alyp barýan ekologiýa syýasatynyň halkara derejesinde barha dabaralanýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Dabaraly maslahatlara gatnaşyjylar Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösüşlere besleýän daşky gurşawy hem-de ekologiýany gorap saklamakda hem-de ýaşlar syýasatyny dabaralandyrmakda alyp barýan işleri üçin hormatly Arkadagly Serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ýokary netijeleri gazanmak yzygiderli geçirilýän ýaryşlarda esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Bu ýagdaý sport bäsleşikleriniň gyzykly bolmagyny üpjün edýär. Häzirki günlerde ýurdumyzyň Sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda degişli kadalaryň berjaý edilmegi bilen geçirilýän ýaryşlar üstünliklere beslenýär. Aşgabat şäheriniň Sport we ýaşlar syýasaty baş müdirliginiň guramagynda çeper gimnastika boýunça geçirilen ýaryş kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Paýtagtymyzyň birinjiligi ugrundaky ýaryş gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Häzirki günlerde ýaryşlara giň gerim berilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Ol türgenlere tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaýy Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde geçirilen ýaryşlarda görmek boldy. Ussatlygy artdyrmakda özboluşly mekdebe öwrülýän ýaryşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Her bir türgeniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özenidir. Türkmen döwlet uniwersitetinde geçirilen ýaryşlar üstünliklere beslendi. Sport bäsleşikleri tälimçileriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Ýaryşlar talyp türgenleriň tejribeleriniň ýokarlanýandygyny görkezdi. Ussatlygyň ynam-yhlas bilen utgaşmagy ýokary netijäniň özenidir. Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde geçirilen ýaryşlar hem ýokary ruhubelentlige beslendi. Talyplaryň öz aralaryndaky sport bäsleşikleri bu ýokary okuw mekdebinde degişli ugurda ýokary netijeleriň gazanylýandygyny görkezýär. Mary welaýatynyň Sport we ýaşlar syýasaty baş müdirliginiň guramagynda çeper gimnastika, stoluň üstünde oýnalýan tennis hem-de agyr atletika boýunça geçirilen ýaryşlar uly üstünliklere beslendi. Welaýatyň etrapdyr şäherlerinden gelen türgenler ýaryşlarda öz ussatlyklaryny görkezdiler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda 28-nji aprelde sagat 20-den 29-njy aprele sagat 20-ä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günbatardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on dört-on dokuz gradus, gündizine 27, 32 gradus, kenarýaka etraplarynda 18, 23 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda ýedi, 12 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 17, 22 gradus, gündizine 28, 33 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 6, 11 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 17, 22 gradus, gündizine 28, 33 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda ýedi-on iki metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine on sekiz, 23 gradus, gündizine 28, 33 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, gündogardan tizligi sekuntda ýedi, 12 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 14, 19 gradus, gündizine 26, 31 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda ýedi, dokuz metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 18, 20 gradus, gündizine 29, 31 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 29-na magnit hadysasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, ýaz paslynda günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 9% artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläýjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz-burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýäris. Howpsuz bolan iki metr araçägi berjaý etmek, elleri arassa saklamak zerurdyr. Mähriban ildeşler, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere ösenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler!